Salam, hormatly vatandaşlar. Şu 26 avgust 2020 yıl. Men sizin bilen Murat Gurbanov. Men şu gepleşimde sizin bilen koronavirus epidemiyası ve minister kabinetinin giňişini barda gurulmuşak bolýar. Birinji bilen aýtjak bolýandadım, ine dünýäle öňküsün Berdimuhammedow ine Berdimuhammedow dokma fabrygyny açdy. Şo ýerde açanla şondan soň bu gaty ekstrema ýagdaýda, ýani çalt ýagdaýda giňişliň minister kabinetiniň giňişini geçirdi. Ol ýere ministerler öňdin çalyş ýerlerinden gatçat ýagdaýda çagyryldy. Şu giňişliň minister kabinetiniň giňişine esasy ýani güýz paslygyň gelmegi bilen ýokunç kesiriň ýaýramagy bilen ýurdun içindäki ýerine ýetirilýän işler boýunça hasabatyn aldy. Şo ýerde İşte goýberen düýplük kemçilikleri üçin minister kabinetiniň orunmasary wezipesinden geldiň ýazyp berdi. Onuň ýerine Toýliýew goýdy. Toýliýew şo wagtda Ilmi Akademiýanyň ýolbaşçy wezipesini galdyrdy. Men öňkü gepleşimde aýdyp geçenlerin Türkmenistanyň prezidenti şol elkenç ýagdaý ýeňmek üçin birinjiden koronavirusy boýun almady. Ine şu düýnkü çykyşyna ahyry şo boýun aldy. Koronavirusun Türkmenistan'da bardygyny. Bir ýyllap bütün dünýäni allak gelýärdi, ahyr boýun aldy şonu. Indi şo ýerde ýani ilmi işleýän adamlar bilen ýanyna uly bir komissiýa döredip, ýani şul alyp barýan şul kesele, erkenç kesele garşy alyp barýan komissiýanyň işlerini barlamy üçin ýanyna ilm bilen meşgul bolan adamlar çagyryp hem ilmi hem ýani praktik taýdan şu kesele garşy görüşýän komitetler ýygyna hakykatdan görüşüp başlaýar. Ol bir gowdanyň alamaty. Mundan daşary ýani işden goýberen düýplük kemçilikler üçin bilim ministriniň wezipesinden Gurbanowy aýyrdy. Oň ýerine Ataýew verildi. Onu mundan daşary Saglyk goýaş ministriniň orunmasary derman üçinçilik we ýokunç kesellerge garşy görüşmek gullugyň ýolbaşçylygyndan Gylyjew aýyrdy. Ine şu Gylyjew Türkmenistanyna koronavirus keselleriň ýaýramagyny, vaksinasiýaň ters şertlerde urulýanlygyna jogapkar adam şu Gylyjew. Şonuň üçin onuň ýerine Memmedow verildi we Rejepow verildi. Ol Memmedowa ýani minister Saglyk goýaş ministriniň orunmasary ýöne şu ýokunç kesellere garşy görüşýän we derman üçinçiligi boýunça ýani Rejepow verildi. Şonu iki paýlady, sebäbi häzirki güne şu epidemiýanyň uly gidişini ýani şu Berdimuhammedow düşünüp ahyr derman üçinçilik we görüşmek üçin bir ýerine we Saglyk goýaş ministriniň orunmasaryny başga bir ýerine belläp ikisini bir ýerde oturan wezipeli adamyň dilimine iki adam berildi. Ol gowdanyň alamaty diýmek şul kesele garşy komissiýa dördülen komissiýa hereket eder. Bir gaty şoňa ynanýar. Ondan başga ýani migrasiýa gullugynyň başlygynyň Awezow işden goýberen düýplük kemçilikler üçin iş wezipesinden boşatdy. Onuň ýerine Atagaraýew bellädi. Atagaraýew watançylyk kasany kabul etdi. Dedim, men gepleşigimde soňky 3 ýylyna aýtdym, Türkmenistanyna agyr koronavirusyň gidip durgany. Ine bu ilm akademiýadaky işleýän adamlary ýanyna çagyryp, şolaryň ýani bilimlerini ulanyp, ondan başga Saglyk goýaş ministriniň orunmasaryny çalyşyp we şo ýerdäki iki wezipede oturan adamy ýani iki wezipe bölüp, iki adam goýup güýçlendirdi. Ol gowdanyň alamaty. Biz başga da adam aýdyp gelýärdik, ine pasportlar meselesi, ýollar meselesi, migrasiýa problemalaryny. Ine şol adamam şu çalyşdy. Bu näçe edýär Berdimuhammedow bu zatları? Sebäbi biz bütün dünýä gurulmalaryna ýüzlenip eýýän hatlar ýazyp başladyk, olar başyt başlady. Ine şu adam bir zat edýäni görkezmeli, netije görkezmeli. Ine muny çalyşdym, muny aýyrdym, muny goýdum, hawa düýplük kemçilikler bar, ine işler gidip dur diýip ýene de öňkü tehnologiýasyna geçdi. Görürs, egerde şoň ýani saýlanan adamlary hakykatdan hem bu doktory ýani Saglyk goýaş ministrligi we
koronavirus epidemiýaga garşy görüşüp bilerlermi, bilmezlermi, biz onu görürüz. Migrasiýa gullugyny ýol açdy, öňkä paraxorluk edip, pasportlar paýlap, ýani çıkmak ve çıkmaly adamlara deport koyup, olardan pul alıp, ýene de çıkarar ýaly edip, onu biznes edýän bolsa, ine şu gelen adam Atagaraýew nähili işleýär görür sonra. Men diýjek bolýanlarym, biz egerde hiç sat diýmesek, hiç sat ýetmeýär. Ine biz diýip başladyk, üýtgäp başlady. Şonuň üçin Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow eger siz imsime otursaňyz, sizin haklaryňyz bar. Siz gürläp öz haklaryňyzy alyp başlasaňyz, ol çekilýär, ýa-da çekilip, ýani öz hakyky, hakly ýerine barýar. Yani çenden çıkman, konstitusiýany bozman, sizin haklaryňyzy alman, öz ýerine, öz wezipesine gelýär. Şonuň üçin men her wagt aýdýan, her bir adama bagly Türkmenistanyň geljegi. Diňe Gurbanow ýa Düýeji ýa beýleklerde her bir adama, her bir aktivista, her bir öz kanuny gorayan adama, öz haklaryny alýan adama bagly. Şonuň üçin biz hemmämiz hereket etmeliyiz. Men şu çıkışymda näme belläp geçirmeliyim? Derdim, işte goýberen düýüklük kemçilikler üçin ine 4 adam, 5 adam aýyrdy. O diýmek şu adamlary şuň, ýani şuň köýjede 3-de 4-de ýürütülýän bir guruma bar, MHM gurumasy. Bular gelip maska giydirip, ýani halta giydirip üstüne ozandaka gidip urup ýenjip, gorkuzyp bir topor bagşlama prezidentiň adyna we bir topor öýtünç sorarlar. Düýüklü goýberen kemçilikler üçin aýrylan diýeni basmaly, ýani prezidentiň öz bir tehnikasy bar. Şu MHM gurulugyna basmaly diýdi şu. Ine şu adamlar basylyp gitdi. Indi men bir soraw berýän şu adamlara. Siz näme çypyşdýaňyz? 1 ýyl, 2 ýyl ministr bolup basylyp gitjek bolsaňyz, o ministr bolman halkyň içinde gezberin. Onu ölmüyorsunuz minimum. Sizin garyndaşlaryňyz näme aýdanyp şonu size? Ya sizin gözüňiz ýetenokmy? O bir soraw. Ikinci soraw men şu Berdimuhammedow berjek bolýar. Şu 30 ýylyň içinde 2 kezzap özüne Türkmenmaşy diýen bir kezzap, beýleki özüne arkada diýen bir kezzap, milli kezzaplar. Siz işleýäningizde bir topar problemalar halkyň içinde dörýär, çözülmeýär. Onu da başka birini günahkar edip olur batıp gidip oturuyorsunuz. Egerde siz 14 yılda misal için Berdimuhammedow hükümet dolundurulmayan yöne basıp yiyorsanız demek problema sizde. Siz şoları dolundurup bilen yok. Siz kadr meselesinde gowa adam saylap bilen yok. Paraxorlar saylaýanyz özüňiz ýaly. Demek siz saylan adamlaryňyz eýýam saylananyna paraxorlar. Sizin ol yetmezçiliğiniz, sizin yanlışınız. Ol adamların yanlışları yok. Onu siz mecbur edýäňiz. Ondan soň siz arasy adam saylasaňyz, şoň işleýän ýerine paraxorlyk şertler mecbur etdirýär şonu paraxor etmäne. Başgaça işlep bolanok. Siz şondan başlaň. Sistemany çalışyň. Bu sistema diňe sizin üçin gurulýar. Halk üçin gurulanok. Piramida ýaly diňe bir adam üçin gurulan sistema diýil ýa. Onu näme gözüňiz ýetenokmy? Ya onu näme halkyň gözü ýetenokmy? Ya halk näme muňa ýa-ni üns berenokmy? Biz çeýnäp berdik halka şonu. Ine şoň üçin sizin garyndaşlaryňyzy gören adam öldürjek bolýar. Şoň üçin halkyň gahyrganly. Ýegenleriniz, dogunlaryňyz gözläp ýörler, ýaraly. Siz ýa-da Türkmenistany düzedin, ýa-da çekinin. Sebebi siz nähiliýsem, bütün dünýä tormuzy. Siz Türkmenistany üsmegi boyunca saklap dursunuz. Üsüşini. Siz tormuz. Indi beledin, bunu ayırdın, bunu bastın, bunu ayırdın. Siz hemmeden basıp çıkýanyz. Yani sikl ýaly basıp täzeden çıkarıp, basıp täzeden çıkarıp gidip oturýarsyňyz. Täze adamlar çıkarýanyz, onu basýanyz. O giden adamlar sizin şaýatlaryňyz bolmaly, ýitip gitmeli. O ne biz düşünýändir okmy? Öz-özüňizi düşündirin, öz-özüň gözüňizi açyň boldy. Halky allap ýadadyk biz sizden alanyp. Siz tormuz. Bütün dünya iň tormuz prezidenti bolsa siz şol. Bütün dünya adam hukuklary boýunça biz 180-nji ýerde 180 döwletden.
Demokratik Koreya 179. yerde. Ol sizin işleyiş neticeleriniz. 14 yılda kazanan neticeleriniz. Size çelli sizin kağanız mı? Kim bilir şol harammaş etti şonu. Sizem şonu haramda olup alıp gidip yankı şu netice etdiniz. Ol bir anıksa. Halk onu goýulýar, men aýtmasam. Men onu konstatasiýa edýän. Şonuň üçin Türkmenistanyň ösüşi üçin Tormuz prezident ýolun gitmeli. Biz sizi çalışmaly. Siz 14 ýylda her zadet gördüňiz. Samolyot minip gördüňiz, pilot bolup gördüňiz, atçy bolup gördüňiz, ýani velosipedçi bolup gördüňiz, aýdymçy, şahyr, ýazyjy. Demedim, ýani aýal maşgalan köýnegini emedim. Yüzüňiz doğduğuňyzy krasylmadyňyz, ganalat et gördüňiz. Ol eden zatlaryny Türkmenistanyň ykdysadyetini, Türkmenistan halkynyň haklaryny goranyp, bilmesem men sizi düşündireyim. Käme wagt men üns berýän, siz bir oýnap doýmadyk çağıjyk ýani prezident bolup bir tormuz ýaly gezip ýörsiňiz. Siz bizi maskara etdiňiz bütün dünýäde. Ilmi goý bolsun etme şu wagt. Ine ýene koronawirusa geçelim, hormatly watandaşlar. Ine şu maglumat aldım men Türkmenistanyň maglumatlary. Balnitsada şu ýagdaý bir balnitsaň ýagdaý hemme balnitsalarda takminan deňrek. Balnitsadaky bir reanimasiýaň bölüminde we intensiv terapiýa diýýär. Şu reanimasiýadan birini çykarjak bolsaň intensiv terapiýa etmeli. Palatasy var. Şol iki ýerde bir san lukman dejurny. Ol her adam mesela için Ýewropada bir reanimasyonly palata grup bolar we bu gruppa şoňa sebäp bu gruppa moňa sebäp bir gruppada bir lukmanlar, bir topar lukmanlar var. Gruppa bolýar. Siz bütün reanimasiýany we intensiv palatany bir lukman bilen taklajak bolýar. Şondan ölüm köp. Şondan adamlar balnitsa elten oklar, lukmanlar içinde ölür diye biz yetişemdik. Getirmem ölür diye. Ol utanç dälmi? O saklaýyş, gorunuş, saglyk goraýyş ministrlik däl. Ol saglyk öldürüş ministrlik. Bunu üns beren bolakmy? Ya şunu üns bermek üçin siz ýene bir 5 ýyl bir ýerde diplom almaly. Öňüm diplomuňyz ýani saglyk goraýyş ugrunu. Men özüm injener stроитель bolup şol hatda düşünýän. Bu sizin hakyky spesialistiniz. Şondan siz güýçli bolmasaňyz Türkmenistan dolandyrmakda, ykdysadyetde ýani injener ýa-da kommersiýa ýa-da ykdysadyet çözgütlerini bermekde siz wapşe no göp dur. Şunu şu saglyk goraýyş ministrligiне ýani porядок etmeseňiz beýle hatlarda sokulmaz. Şonuň üçin siz tormuz. Şonuň üçin işlap bolany. Ine seredim. Şöyle yaraman adamlar bar ya. Her bir reanimasiyadaky bir ýere 50 adam garaşypdy. Balnitsanyň koridorlarynda ýerde ýatýar adamlar, ýani nasilkan üstüne däl de ýerde ýatyr adamlar. Bir bark görüňär, bir ine milli lider hökmünde Türkmenistanyň arkadagy, bar türkmeniň arkadagy hökmünde ine men size haýyş edýän opozisiýaň ýolbaşçylaryň biri size haýyş edýän barın şo balnitsa gözüňiz bilen seredin. Anyň operatorlary ýalňyzy. Utanmaň onu. O sizin işiniz. Siz onu etmeseňiz hem adamlar içinden yapıyor. Sizden gowulýar onu. Görkezin öz türkmenlerinde ine men geldim probleman boyun alýan men şonu çözjek diýip. Seredim. Men çykyşlarymda aktivistler çykan ok, şowra adamlar çykýar diýip bolşuna ýana. Men ýani gowulaşdyram ama hakykat aýdýan. Şonuň üçin ýani netijeler bar. Siz hakykata geçmeseňiz, şo yalan tehnologiyada, yalan programmada, yalan teoretik ýani virtual zatlarda gelip ýörsiňiz. Barın balnitsa, ine men size aýdýan maglumat aldım, şu maglumat aldım. Balnitsalarda koridorda ýerde ýatýarlar adamlar, koronavirusdan ölüp. Her bir ýere reanimasiyada 50 adam garaşypdy. Olar gelýär balnitsa gelende olaryň ýagdaýy agyr däl, bulary rentgenden geçirýärler. Rentgenler geçirýän diýerde eýem lukmanlar bilýär şonuň koronavirusdan. Eýem ol awtomatik ýagdaýda bolupdy. Siz diňe şuň boýun aldyňyz şonu. Türkmenistanyň koronavirusyň badygyny.
Bundan başka arendeni geçtim. 10 milyon manat tölemesen hiç biri sana kömek yok. Sen yatıp çüyrap ölüp gidiyorsun. 10 milyon manadan birin ýagdaýynda sen ýa-ni sana kapelçi gorup ajitrmitsin urýarlar. Bolmasa olam ýok, ýa dem alyş aparadym ýok, hiç adam ýok. Medsiýastrlar ýanyna baran o pul tölemesen. Ol saglyk goruş ýa-ni ministrlikde saglyk goruş sistema ýok bizde. Özüňi ýa-ni halat etjek bolsaň, özüňi ýaşatjak bolsaň sen pul tölemeli. Ine bir şoň bar. Türkmenistana türmetdiňiz. Inni has agyr ýagdaýda tiz kömege ýok, olar görmüyor. Adamlar öýler bar ýa Banisa baran ýagdaýynda pul tölemeseň janyň ýok. Ine şul Türkmenistan ösen döwleti, bütün dünýäde belli döwletiň saglyk goruş sistemasy. Ine şu sistemany täze belenen ministriň orunmasary ýa-da ministriň özü düzdürmükä diýip pikir edýär. Seziň ýa-ni ekstrema ýagdaýda bulyň dinç alýan ýerlerinden getirip ministrliňi ine şol geňeş geçirdiňiz. Ministrlik kabinetiniň geňeşini. Hany görür şuň netijesini. Ýene 6 aýdan bular batmaly bol. O zaman ýene burada Türkmenistanda adamlar ölüp dur. Epidemiýa ýa-ni indiski iň bir erwet nimesi delta gidip dur. Vaksinasiýa adamlar öldürüp dur. Şol erkenç ýagdaýda sen ministrligiň näme diýýär? Näme? Näme? Oraya bayramçılık var mı diýýär ýa-ni? Ya Türkmenistan katastrofada dälmi? Iqtisadiýat ölli katastrofada. Saglyk goruş sistemasy katastrofada. Pudoklar ýykyldy katastrofada. Türkmenistanyň siýasaty ýykyldy katastrofada. Hemme zat katastrofada. Türkmenistan daşynna milledem katastrofada. Diňe içindäki de. O näme diýýär? Siz döwlet dolantyp bilen. Ministrler kabinet diýäňiz, o ýerde de size wepaly adamlar hiç zat oňur bilen oklar. Olum şertler hem şeýle, ol para alyp 6 aýdan 1 ýyldan türmäge gitmen adamlar. Olum ýa-ni bir tehnologiýa boýunça. Siz şonam gözüňiz ýetenok ýa gözüňiz ýetip özüňiz etdirýän. Inni Türkmenistana Toğumuz prezidentler gerek geldi. Inni Türkmenistana saylanyp, ýa-ni açyk saýlarda utup saýlanyp gowusundan gowusy, güýçlüden güýçlü gerek. Biz öňe gitmeli. Biz 30 ýyllar 15-nji asra gitdik. Indi biz öňe gitmeli. Şoň üçin ýoldaş Toğumuz prezident. Siz wezipeňizi özüňiz boşadyňda mert edil Türkmen bolýan bolsaňyz, öz halkyňyza bir gezek gahrmançylyk etjek bolýan bolsaňyz, çykyňda aýdyň. Men öz ýerimi ine berk diýen halk saýlasyn, öz saýlasyn, öz ýol boşatyn saýlap seçip gowusyny goýsun. Türkmenistanyň ýagdaýyny men agyr ýagdaýa getirdim. Mundan beter agyr ýagdaýda getiriljekkä meňem ýüregim bar, meňem inatam bar, meňem çagyrym bar, meňem maşgalam bar, meňem tokumum bar. Men olaram öldürürsüm gelip diýip. Boýnalynda ýelsin ýaly mert bolup gyragaçyn. Ine men size maslahat berýän. Şu maslahat intek giç dälke şonu esseňiz, siz Türkmen halkynyň öňünde gahrmanlyk etdiňiz bolýar. Onda sizin bir topor edin haramlyklaryňyz ýuwulýar. Şoň üçin ine şunu men size maslahat berýän. Ine şunu bilen men öz gyýytrypleşigimi utarýan. Hormatly vatandaşlar, bizim çıkışlarımız Türkmenistan'ın minister kabinetlerini yani aýdýan soralarymyz seredilýär. O ýa-ni gowuz adım alamaty. O diýmek Türkmenistan'ın prezidenti Toğumuz bolsa da azajyk halky diňleýär. Azajyk halky diňläp bu bir zat itjek bolýar, myha diýär. Ýöne wagt görkezýär. Men Türkmenistan'ın prezidentiniň arkasyny çalamak. Ýöne şul agyr ýagdaýda hemme zat şunu bar. Şunu häzir bir zat edämese, bir güne adamlar bilmem ölküde otýar. Bu bir üstümüze gelen ýagy, koronavirus ýagysynyň öňünde bizi goraman gaýtyp bizi ýene üstüne goşup, ýa-ni waksina urup bizi öldürip otýar. Gözüni açyp bir seretsin, näme bolup geçýär Türkmenistanyň içinde. Ya muny Allah ýollarmy? Bu bilen ok. Oraya bolsa, çykyň barın banisalara, aýlanyň, çykyň halkyň içine girin. Şonuň 3-nji näýeli
medisinski dermanlara alıp bunun el yeterlik de. Ol apteklaryň oçuklary, nowatları, ol pul aljak bolsaň oň nowatları, balnita barsaň oň nowatları, esasy hökümetiň garantiya bermeli ýerlerine, adamy gorumaly ýerlerine hiç bir goruw ýok. Saklaýyş goruş ministrligi ölü. Pul aljak bolup bir problemaň çözüp bolsaň ölü. Ölü otirkan derman aljak bolsaň o ýerde mümkinçilik ýok. Bu Türkmen halky diňe türmeň içinde de. Türmeň içinde de şertler boýunça ine Rossiýada adamlar 80 dolar aýyna alanýar. Türkmenistan türme bolsa türmeň içinde de pul kazanmaga aňyrda dursun. İçinde ýürüte tehnologiýalar bar, biz öldürür ýaly. Saglyk goraýşdan da saglyk öldürüş tehnologiýasy. Migrasiýa öldürüş tehnologiýasy. Maşgalary bozuş, maşgalary ýykylmagy ýürüte gurulan tehnologiýalar. Adamlar maşgalatyny birleşmeli ýaly. Maşgalar pytrar ýaly. Türkmenistan halkynyň, Türkmenistan döwletiň fundamental zady konstitusiýaly maşgaladyr. Maşgalany bozsaňyz halk ýok, döwletem ýok, sizem ýok. Şunu unutmaň. Şunun bilen men öz çykyşymy torýam. Sizin hemmäňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýär. İkinci bilenem hormatly watandaşlar. Her bir adamdan Türkmenistanyň geljegi wajypdyr. Biz şonu özümüz hereket edip umurmasak, Türkmenistanyň hökümeti onu başaramaz. On güýjem ýok, on aklam ýok, on kıymam ýok. Biz şu ine geňeşde görüpdiz. Türkmenistanyň agyr wagty, erkinç koronawirusyň epidemiýaň ýaýran wagty bular dinjalyş ýa-ni otuzda ýetýär. Bular başga planetada işleýärmi? Bular Türkmenistany dolandyrýarmy ýa-da başga bir virtualny başga planetada Türkmenistany dolandyrýarmy belgisi ýok. Şoň üçin biz öz tormuz prezidentimizi aýyrmasak, biz onu bilmedik. Türkmenistanyň ykbaly, sizin ykbalyňyz sizin elinizde, Berdimuhamedowyň elinde däl. Şoň üçin Büyük Türkmenistan, Büyük Türkmen halky diňe sag bolun.